Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum abidun ma a'bud. Ve la ana abidun ma abadtum. Ve la entum abidun ma a'bud. Lekum dinukum weliye din. Elhamdülillah Allah Teala'nın ihsany. Ýene bir jelese Kuranyň dersiniň başyna geldik. Allah Teala oturşymyzy kabul etsin. We zahireye ahyret aýlandyrsyn. Ertir kıyamet günü Peygamber Aleyhisselam hadisiniň mefhumunda gelýär. Ertir kıyamet günü her bir gürrüň berýänden soraljak. Her bir gürrüňiň gybalynda, Şu gürrüňi nämeden çürim berdiň? Alladan çürim berdiňmi? Atdan çürim berdiňmi? Abraýdan çürim berdiňmi? Nämeden çürim berdiň? Otam şo taýdan awal başdan men, soramda siz musulmanlar oglumyzy keşdäp gelipdirsiňiz eşitmeden çürim, niýeti saflamaly. Niýet näme? Allanyň razylygy bolmaly. Allah razy bolsun. We Allah razy bolsa näme etjek? Şuň ýerine sogap berjek. Hem dünýäniň sogabyny berjek, hem ahyratyň sogabyny berjek. Men kana yuridu sawabad dunya. Her kim ýeke şu dünýäniň haýryny isleýän bolsa, fe indallahi sawabud dunya wal ahire. Allah'yň ýanynda hem dünýäniň sogaby, haýry we hem ahyratyň haýry bar. Bes esli maksat näme bolmaly? Allah'yň razylygy bolmaly. Otam şony öňçe özüme tabşyrýan, soramda siz musulman doganlarymyza ki niýetleri saflamaly, halys Allah'dan çürim bolmaly. We hasy bu günki tabşyrýan zadym, bu gün Sure-i Kafirun. Dersimiz gelip şuňa ýetdi. O şu jeleselerde şerk etmekden maksat näme? Namaz okamakdan maksat näme? Kuran okamakdan maksat näme? Maksat şu ki, şu Allah'yň kamyl dinini men düşüneýin. O şu Allah'yň kamyl dini meň ýaşaýşyma kamyl gelsin. Islamyň kamyl dinligine hiç kimiň şeki ýok. El-ýewm ekmeltu lekum dinakum. Allah Teala pygamberimize ol pygamberimiziň ahyrky hajynda Hajjatul Weda hoşlaşmaklyk hajy diýe. Soram pygamberimiz haj etmäpdir. Şu hajynda Allah Teala elam edipdir. Şu gün din kamyl boldy. Pes kamyl din. Diniň kamyllygyna hiç bir şek ýok. Ýöne gürrüň şuň üstüne şu kamyl din meň ýaşaýşyma kamyl gelmeli. Şu ýaşaýşa kamyl gelse Şo kamyl diniň berekedine dünýäň-de abat boljak, musulman doganlarym ahyretiň hem abat boljak. Otam şo taýdan niýet beter möhüm. Ondan sonra-da Pygamber Aleyhisselamyň hadisi bar. Hazreti Ömer ibn Hattab radıyallahu anh rivayet etýär. Inna Allaha yerfa'u bi hadal kitabi agwaman we yeda'u bihi akharin. Bişek Allah Teala şu Kur'anyň bereketinden Şu Kuran bilen, şu Kuranyň sebäbi bilen nagadar gowumlaryň derejesini göge galdyrjak. Innallaha yerfa'u bi hadal kitab agwaman nagadar gowumlaryň derejesi şu dünýede-de, o dünýede-de şolaryň derejesi şu kitabyň sebäbi bilen galjak. We yeda'u bihi ahirin we nagadar gowumlar, hanawadalar, adamlar şu kitabyň sebäbi bilen ýere uruljak. Etek gatyljak derejesi. Allanyň gözünden gaçjak. Şu kitap bilen Allanyň razylygyny eline getirseň bolýar we şu kitap bilen Allany narazy etseň bolýar. O näzire? Hä, belli bir zatda Innallaha ýerfa'u bi hadal kitabi agwaman. Allah Taala şu kitabyň sebäbi bilen haýsy bir millet, haýsy bir gowumyň derejesini göge galdyrjak? Ol bir millet gowmy ki şu Kurana amal etse. We ýeda'u bihi aharin, ol bir millet gowmy ki şu Kurana amal etmese, okypdyr, bilmäpdir. Okypdyr, dogry düşünmäpdir. Ýa dogry düşünipdir, amal etmäpdir. O hem şu Kuran sebäp boljak şol adamlaň Allanyň gözünden düşmeklige. O näme diýip? Çünki Kurana amal etmäpdir. Otam şo taýda musulman doganlarym, äsli maksat ylymdan amal. Şu taýda gelip ylmyň gürrüňdaşy. Ylym gazanýas, bilim gazanýas, agahymyz artýar, gürrüň-ä süýji, samança ýok güýji, eger amal bolmasa diýýär. Äsl amal etmeklik. Birküç gün mundan owal, hawa, ýekşenbe güni gije ulamalaryň jelesesinde Pygamber Aleyhisselamyň hadysiniň okydyk bir äjip zatlar aýdypdyr Pygamberimiz şu ylmyň hakynda. Bir mübarek kefiniň şi ki. Adamzadyň okan ylmyna Allah Taala sogap bermeýär. Şu wagt jelese şereket edipdir. Teşkile gidipdirsiň. Mollaçylyk okyp bersiň. Karyçylyk okyp bersiň. Allah Taala şu ylym okap beren adama sogap bermeýär. Madamyka şu okan zat ylmyna amal etmese diýýär. Bes şu okulýan zat, eşdilýän zat, öwredilýän zat, öwrenilýän zat ylym şi. Şuň sogaby haçan hasyl boljak? Ol wagtyka şu ylma, bilýän zadyňa amal edilse. Awwalda geçdi. O sureýe Fatihada geçdi. Üç jemaat Allah Taala şeýle märifi etdi. Biz her gezekde namazda doga etýäs. Elimiz gowşurygly, Ihdinas-syratal mustakym. Ýa Allah bizi dogry ýola sal diýýärsiň. Dogry ýol haýsy? Dogry ýol kimiň ýoly? Syratallezine en'amte aleýhim. Ýa Allah şu nygmat beren adamlaryň ýoly bar. Şolaryň ýoluna salaweri. Olar kim? Minen-nebiyyin, pygamberler, wes-siddikin, sadyk adamlar, we zenanalar, weş-şuhada, şehitler, wes-salihin, nikukar adamlar. Ýagny biz her rekatda Allahdan şuny diläp durus, ki Allah bizi şu dört jematyň adamlaryň ýoluna salawer diýip. Pygamberler Kurana amal edipdirler. Allanyň aýdanyna amal edipdirler. Syddyklar sadagaty bilen sadyk bolupdyrlar Allanyň kitabynyň hakynda. Şehitler şu Kurana amal etmeklikde janlaryny beripdirler. We nikukar adamlar külli heýsiýetini şu Kurana amal etmeklikde sarf edipdirler. Biz her rekatdan Alladan dogamyz şu. Ýa Allah bizi şolaň ýoluna sal. Ol iki jemaat bar yzyndan Ki olaň ýoluna salma bor ýa Allah diýip doga etýär. Olar kim? Gaýril magdubi aleýhim. Ýa Allah gahry gazap salnan adamlar bar. Olaň ýoluna salma bor ýa Allah. Olar kim? Ýahudiler diýýär. Ýahudiler näme diýip Allahyň gahry gazabyna duçar boldular? Çünki olar pygambaryň pygambarlygyny bilýärdiler diýýär. Ýa'rifunehu kema ýa'rifune abna'hum. Pygamberimiz gelmäkä Tawratdan, Injilden Pygamber Aleyhisselamyň suratyny çekip goýupdyrlar öz öýlerine. Awodallap, hemme şekil şemaýyller bilen. Oňa Allah Taala aýtýar, ki şolar biziň pygamberimizi tanyýardylar, bilýärdiler, ylmy bardy şolaň, agahysy bardy. Hemme senetleri bilen, bilimde kem ýokdy. Pygamberimizi tanyýardylar, ogluň guşajygyny tanyşy ýalak diýýär. Atasyny tanyşy ýalak tanyýar diýmedi. Sen ataňy tanyýaň-a ýogsam. Eneňi tanyşyň ýalak pygamber tanyýarly diýmedi. Ogluň guşagyny tanyşy ýalak pygamber tanyýarly diýdi. Näme parh bar? Parh şunda-da, ki men atamyň arkasynda näme ýara bar men bilemok. Atamyň ştahynda näme meň barmy ýa ýok men bilemok. Atamyň elini bir zat kesipdir, men bilemok, emma atam özi habary bar. Emma eneň-de hakynda şeýle. Eneň-de emmany näporyn biz göremzok. Emma biz oglan-uşagymyzy özünden gowy tanýarys. Oglan-uşak şam bir zat kesipdir, ulalanda o ýadyna düşenok, biz bilýäris şony. Aýagyna bir zat bolupdyr, özüniň habary ýok, gawuryp gidipdir, o bilenok, biz bilýäris şony. Biz olar pygamberimiziň pygamberliginiň hakynda şygadar ylmy bardylar. Ki, oglan-uşagyny tanyşy ýalak, pygamberimizi tanaýardylar diýip. Emma olaň maksady, ýürek höwäsi, niýeti şumyşdyk, keşe pygamber, ahyrky pygamber bizden bolsun. Ýahudlardan bolsun, biziň tohum-tijimizden bolsun. Olaň aýdany bolmady, halys täsipden çürim, ýüzden 90 sekgizi şu dünýeden kafir geçdiler. Otam şolar Allaň gahry-gazabyna duçar boldular. Näme diýip, bilip durup etmediler diýýär. Şuň kony bizem şeýle. Mene senem ki musulman her rekatda Ýa Allah şu gahry gazap salynan adamlar bar ýahudylar, şolaň ýoluna salma bor diýip doga etýäs. Mene senem şuň kony el bilýän zadymyzy amal etmesek, biziň ganymyz ýahudyň ganyndan goýy däl. Ol hem Allanyň bendesi, biz hem Allanyň bendesi. Arada parh ýok. Belki ol hem meni senden ýakynrak diýen ýaly. O näme diýip? Çünki ol pygamberzada. Köp pygamberler Ýahutda geçipdirler. Emma şol pygamber perwer kowum bola-bola, emma Allaň aýdanyna görä bolman, Allaň gahar-gazabyndan gaçyp, Allaň gözünden düşüpdir. Soramda dogamyz näme? Weleddallin. Ýa-da gomrahlaryň ýoluna salmagy bar. Kimler gomrah bolupdyrlar? Mesihiler gomrah bolupdyr. Olaň gomrahy näme forum? Olaň gomrahy iki iki forum boldy diýýär, mesihileriň gomrahy. Bir güruhy Isa aleyhissalamy şu gadar gowurdylar, şu gadar gowurdylar, şu gadar gowurdylar. Ahyr näme? Allah'yň nauzubilla ogly bu diýdiler. O ne kadar da şu gadar Isa aleyhissalamy düşmeni edip, düşmeni ede ahyr Isa aleyhissalamy öldürjek bolup alada etdiler diýýär. Allah Taala bir misal öz zatynyň ýanyna çekip alyp gitdi diýýär. Pes olar e, dininde goluw edipdirler. Zyýadarewi edipdirler, ýa kemkary edipdirler, Allanyň gözünden çypdyrlar. Şu günki mene sen hem şeýle. Eger şi öz pygamberimiziň hakynda, ýa ettehiýatda men okaýarda hemmejigimiz, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluhu. Allanyň bendesi we Allanyň pygamberi. Her näce muhabbetde bolan bilen pygamber pygamber derejesinde, ulama ulama derejesinde, murşid murşid derejesinde, her gaýsy öz derejesinde bolmaly. Otam şu taýdan musulman doganlarym şu jelesä gelmekden, Kuran okymakdan, ylm okymakdan maksat näme? Amal bolmaly. Ta zaman eke şu okaýan ylmyňa, bilen ylmyňa amal etmeseň, okan ylmyňdan pygamberimiz sogap ýok diýipdir. Otam şu taýdan şuň hakynda doga etmeli. Ki Allah towfik ber men bilýän zadyma amal edeýin. O näme diýip? Pygamberimiz hadysynda gelýär-de. Kem min talil Kur'an yel'anuhu. Çebesýar Kuran okaýanlary ba. Ki Kuran şol lanat etýär diýýär. Kuran okyp dur. Behterin kelamy asemany. Her harfyna 10 sogap. Bismillahirrahmanirrahim diýende 19 däne harf, 19 däne 190 sogap. Emma şu sogap kimiň hakynda? Mu'min erkek adama bolýar şo we mu'mine zenana bolýar şo sogap. Her bir adama däl o. Mu'min erkek adam we mu'mine zenana kim? Hä, mu'min bilen musulmanyň bir parhy bar. Mu'min bilen musulmanyň parhy şeý, musulman, musulman, la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir, inkar edip durana, günäkärçilikde gezip ýör ýöne. Emma mu'min diýenler kim? Mu'min diýenler günä bilen gezmeýär. Günä etdimi, derrew toba etýär. Biriniň gewne degdimi, derrew toba etýär. Bar istagfar şondan mafi talap etýär. Bir günä etdimi, derrew istagfar edip jobran etýär. Ýa Allah sen maf et meni diýip. Mu'min diýenleri ýa mu'min zenana günä etmeýän adam ýok. Emma günäkärçilik bilen gezmeýär. Emma musulman adam musulman gezip ýer. Ertden agşama günä bilen gezip ýer. O musulman o dünýede näme bolar? Ony Allah bilmeli. Eger şu günäkärçilik bilen adam dünýeden gitse, Pygamberimiz aýtýar: "Wala tarkabul ma'siya fe innaha sakatullah." Günä etme, Allaň nazalygy şu diýýär. Günä etme diýýär. Wala takunu kellezine kalu semi'na we hum la yesma'un. Biz musulmanlara hitap Allah şeý diýýär. Wala takunu kellezine kalu semi'na. Ol bir adamlar ýalak bolman ki biz eşitdik, düşündik ýa Allah seniň kebiňi. We hum la yesma'un. Emma olar düşünmäpdirler diýýär. Eşiden zatlar-da ýok, düşünen zatlar-da ýok diýýär Allah. Eşitdik diýip aýtýarlar, emma eşiden zatlary ýok. Bildik diýip aýtýarlar, emma bilen zatlary ýok. O näme diýip? Amal ýok musulmanlar. Pygamberimiz ýene bir hadys aýtýar. O da pygamberimiz bar-a. Imanly adamlar, sahabalar terbiýet beripdir. Iki däne ýol şolara gözüniň öňüni açypdyr şolaň. O hem sahabalar şu orta ýolda gezipdirler. Emma biz türkmen il umuman şu wagt bir gapdala ýykylygyz. Gyşyk ýük menzile ýetmez diýipdir Magtymguly. Gyşyk ýük menzile ýetermi? Palany bilen gabat agar da. Pygamberimiz ýol kökezipdir we namaz okysaň şeýle sogap, namaz okymasaň näjire boljak, muny aýdypdyr. He? Namaz jamaata barsaň şeýle sogap, namaz jamaata barmasaň näme boljak? Sahabalar orta-da goýupdyrlar. Biz emma bir gapdala ýykylygyz. Namaz okaýas. Namaz okymasaň näme hanwada biri? Namaz jamaata barýar. O bir wagt barmasaň näzire? Kuran okysaň näme sogap? Amal etme, amal etmeklik bilen Kuran okyp amal etmeseň, onda näme günüň boljak? Pygamberimiz şuny iki taraply aýdypdyr şuny. Emr maruf nehy munkar etseň näme sogap? Bilip duň, elinden gelip du, emr maruf etmeseň, onda näme başyňa bela geljek? Pygamberimiz şuny iki tarapyny aýdypdyrlar. O hem sahabalar etmeklige höwes bolupdyrlar. We wezipesini terk etmekligiň hakynda olar gorkupdyrlar. Emma türkmen ili şu wagt musulman doganym bir gapdalyn barýar. Namaz okaýar. Namaz jemaat näme onda? Namaz jemaata barýar. Emr maruf näme onda? Din kamil din naş. Kamil dine ýaşaýşa kamil getirmelisin. Oň pygamberimiz diýýär-de, Men ummatymyň, şu gün okydym hadysini. Alfazy arabisi huzur zehnim ýok men. Men ummatymyň Köp munafyklary Kuran okaýarlar boljak diýdi. Garýany Kuran, şu ummatyň köp munafyklary garýany Kuran boljak. Näzire göz üçin okaýarlar. Ad üçin okaýarlar. Abraý üçin okaýarlar. Dünýeden üçin okaýarlar. Erte kıyametden Allah'ın yanına şol adama musulman barjak mı? Musulman barjak. O zaman şu taýda musulman da bolmar ha. Şuny yhlas gerek. Fakat Allah diýip gaýtmaly. Men aňyrdan uramda. Barmagyň şeýle çommaltýan, ýa Allah sen neçün barýan men. Başga näme diýen meni? Barmagyň çommaltýan, maşynyň içinde. Ýa Allah, men sen neçün barýan. At da gerekýä, abraý da gerekýä, hiç zat gerek. Ha Allah razy bolsun, şeý diýip durmaly şoňa. Şoň bereketine Allah Taala inşallah biz nejat berer. Ha baraýyl dersimize. Bugünki dersimiz sure sure kafirun. Kafirlaň adyna Allah bir sure goýupdyr. Öňçe terjüme lefzine baraýly. Ondan soňra ulamalaň açyklamaklyklaryna we başga mesailleri ki şu suradan meni hem düşünmeli şuňky. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. Aýt ey Resul Huda, ey kafirler. Şu zamanyň kafirlerine elan Allah tarapdan. We ta ahyr zamana geljek kafirlere Kuranyň elanşy. Kul ya eyyuhel kafirun. Aýt ey kafirler. La a'budu ma ta'budun. Men ybadat etmeýän siziň ybadat etýän butlaryňyzy, ybadat etýän zatlaryňyzy, ol Isa bolsun, Uzeýr bolsun, perişdeler bolsun. Wa la entum abidun ma a'bud. Siz hem ybadat etmeýärsiňiz. Ol bir Allahy ki men şony ybadat etýärin. Wa la ana abidun ma abadtum. Men ýene öwläp, ýene şu öwläp öňki aýtýar Allah Taala. We men ybadat etmeýän diýýär. Pygamberimiziň dilinden. Ol bir zatlary, ol bir botlary, ol bir Isaýy ki siz ybadat etýärsiňiz. Wa la antum abiduna ma a'bud. We siz-de ybadat etmeýärsiňiz ol bir Allahy ki men ybadat etýärin. Lekum dinukum weliye din. Siziň diniňiz özüňiz üçin, meniň hem dinim özüm üçin. Olar-da özlerini sahyby dini millet bilýärlermişdik. Müşrikler özlerini Ibrahimi bilýärlermişdik. Mesihiler özlerini Isewi bilýärlemişdik. Ýahudiler özlerini Musewi bilýärlemişdik. Otam şi Kuranyň elamy hemme kafirlere. Otam ştada bir kep öwürläp öwürläp tekrar bolupdyr. Ulamalar şuň üstünden näçe däne manany çykarypdyrlar. Kul ýa eýýuhel kafirun. Aýt eý kafirler, pygambere dessur. Aýt kafirlere. La a'budu ma ta'budun. Şu wagt, derhal hazir, men siziň ybadat etýän butlaryňyzy ybadat etmeýän. Wa la antum abidun ma a'bud. Siz-de derhal hazir meniň ybadat etýän Rabbymy siz ybadat etmeýärsiňiz. Ýamaşadan, aýendede-de bu boljak zat däl. Wa la ana abidun ma abadtum. Menem Resuly Huda, ummatym bilen gabat geljekde siziň ybadat etýän butlaryňyzy men ybadat etmeýän. Wa la antum abiduna ma a'bud. Geljekde-de siz-de meniň Rabbymy sizem ybadat etmeýärsiňiz. Lekum dinukum weliye din. Siziň ýoluňyz özüňiz üçin, siziň aýynyňyz özüňizden çürim, meniň hem aýynym özümden çürim. Osam şe'ni nuzul sura bar. Kuranyň suralary Käwagtda sura-sura bolup gelipdir, şu sura ýalak. Käwagtda palança aýat bolup gelipdir. Käwagtda bir aýat bolup gelipdir, käwagtda bir kep, iki kep bolup gelipdir, aýaň arasynda Pygamberimiziň dessuryna görä goýlupdyr. Şeýdip-de 23 ýylyň içinde Kuran tekmil bolupdyr. Sebebi nuzul ýany şu sura näme hakynda indi? Näme sebäp boldy şu suranyň inmekliginden? Ibn Abbas radiyallahu anhuma ştada rowaýat etýär. Walid ibn Mugaýra, As ibn Wail, Aswad bin Abdul Mutallib, Umeýet ibn Halaf Pygamber aleyhisselamyň ýanyna geldi. Näçe däne sebebi nuzuly bar. Kafirleň başlyklary Pygamberiň ýanyna gelipdirler. Indi Pygamber Mekgede dawat berip gezipýär. Muhtelif adamlar ýuwaş-ýuwaş musulman bolup barýar. Erkeklerden-de bar, zenanalardan-da bar. Olar öz mugyýeti ijtimaýysyny hatarda görüp, gelip pygambere gelip indi pişnat berip durlar. Awwala şediden muhalefet etdiler. Ortada muhalefetinden izafa peýda ýok. Indi gelip pygamberi benoý bir zada razy etjekler, şu alyp barýan ýolundan etjekdir. Otam olara aýtdylar diýär ki, ýa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen gel, beýdip ýörme. Sen näme maksadyň bar? Näme niýetiň bar? Saňa mal gerek bolsa, biz saňa şeýle bir mal bereýli, Mekgäň sen baý bolarsyň. Baý sen boladyň. Gyz gerek bolsa, kimi gawurýan bolsaň aýt. Biz şony saňa berjek. Muhtelif pişnahatlar, pişnahatlar ahyr diýdiler diýä, biz seni tanyýas kim? Hem Muhammede Emin sallallahu aleyhi ve sellem sen gel Mekgäň biz sen başlygy goýaýly. Ýöne sen şu alyp barýan ýolundan el çek. Ýa kemez-kem, muny etmeseň-de. Näme et? Gel sen biziň botlamyza bir eliň süýke. Hä? Sen-de bir eliň süýke biziň botlamyza. Ki daş-töwerekde bilsin, biziň-de botlamyz, biziň-de mabutlamyz Allaň ýany bir erzişi bar. We eger sen şeýtseň, näme diýeli? Gel, ýohada şu mamlany diýeli. Sen biziň mabutlamyza dil ýetirme. Sen biziň hudaýlarymyza dil ýetirme. Siz biziň ybadat edýän zatlarymyza dil ýetirme. Sen dil ýetirme, biz-de dil ýetirmäýli. We gel ýohada bolmasa, bir ýyl seniň hudaýyňa ybadat edeýli. Bir ýyl-da biziň botlarymyza ybadat edeýli. Ýol tapýarlar-da, muhtelef ýol oýnaýarlar. Ki Pygamber aleyhissalamy öz alyp barýan ýoluna alyp galjaklar. Ozam şoň hakynda şu sura inipdir musulman dogan. Ki eý kafirler, elan umumy gaty elan, derhal hazirde men ibadet etmeýän siziň ibadet edýän botlaryňyzy we geljekde-de men ibadet etjekde. We siziň hem ýagdaýyňyz şeýle. Siz hem derhal hazir meniň Rabbym Allany ibadet etmeýärsiňiz, Allanyň öz aýtýan tertibinde. We geljekde-de siz eger şu alyp barýan tertibiňiz öňe gitseňiz, siz ýene Allany ybadat etdigiňizde. Lekum dinukum, diniňiz, öz diniňiz, öz aýny reweşiňiz siziň özüňiz üçin, men hem men özümden çürim. Bir elany gaty bolupdyr, musulman adam belkul kafirlerden üç üzmeli. El çekmeli şolaryň tertibinden, şolaryň ybadat etýän botlaryndan, şolaryň reweşi zendigisinden. Otam şu aýaň hakynda, suraň hakynda Pygamber Aleyhisselamyň näsiden aýdan fazyletlary bar. Hazreti Aýşe radıyallahu anha diýe, Pygamber sallam aýtdy diýe, ertin namazyň iki rekat sünnetinde behterin sure näme? Sure-i Kafirun bilen Sure-i Ihlas diýdi. Ertin iki rekat sünnetinde şuny özüňe lazym tutunsaň, wajyp ýa farz bilmeseň, mustahap şey Pygamberimiz şuny okypdyr, ertin namazyň iki rekat sünnetinde we agşam namazynyň iki rekat sünnetinde Sure-i Kafirun bilen haýsy sura? Sure-i Ihlas Kul huwallany okymaklyk mustahap. Sen hemişe şuny mustahap bilip okysaň, şuň bir ezafa bir sogaby boljak. Başga ýerden okymyl-da diýdik-de, ýöne şuny ikisini okymaklyk efzel başga suralardan. Ondan soňra bu tada sahaba gelýär, Pygamber Aleyhisselamdan soradym diýär. Ki bize bir doga öwret, biz ýatmaka okaýaly. Öňki derslerde-de geçdi. Pygamberimiz şu doga öwret diýende, Kul ýa eýýuhel käfirun öwredipdir. Öňki derslerde geçdi ki, bir adam Kul huwallany okysyn, Felagy okysyn, Nasy okysyn. Sada okymaklygy hem bolýar, ýatjak bolanda we ertir namazdan soňra, ýa şu suratynda bolýar. Felagy, Kul huwallany okaýar, Felagy okaýar, Nasy okaýar, sadaja bolsa ähem. Biraz tüýküriňden, oňam selläňde aýyrýarsyň. Eliň ýetýän ýerine, çargat zadyňy aýyrmak gerek ýa zenanlara. Eliň ýetýän ýerine eliň näme etmeli, süýkemeli. Dem etmeklik. Özüň näme etýärsiň? Bim etýärsiň. Jynlardan, şeýtanlardan, gözden, dilden saklamaklyga pygamberimiz ýol öwretipdir. Osam şuny öz zendigilemizde eger lazymy tutunsak bar ahym. Dünýä ahyradyň abadan eti. O bir jelese sureýe wakaň gürrüň boldy. Ibn Mesud razyýallahu anhu öljek bolup ýatyr. Şu wagt zendigide ne kadar muşkelat bar. Muşkeliň hali din gelmäpdir fakat ahyratdan çürim. Eger şu islam bilen desturaty din bilen biz bolsak, dünýe hem abat, ahyret hem abat musulman dogan. Ibn Mesud razyýallahu anhu ahyr haýaty ölmäň ogry Hazreti Osman razyýallahu anhu Onsoň geldi diýýär aýadatyna. Essalamu aleýkum we aleýkum essalam. Ýa Ibn Mesud, ma teşteki? Ýüzi göz gaýgyda. Näme gaýgy atýan diýdi. Näme gaýgym bar? Onda zunubi diýdi. Günälem gaýgy atýan diýdi. Sahabalar şuparmyşdy. Gaýgysyz däl. Ma teştehi? Näme höwes etýän diýdi. Aý ýok farali. Ki günälem meniň bagyşlasyn, bagyşlansyn. Men şuňa höwes diýdi. Ahyr demde sahaba şuny gaýgy edip otyr. Otam soram Hazreti Osman razyýallahu anh aýtdy diýýär, onda ejaza ber, men bir tebip getireýin saňa, dükter getireýin. O näme diýdi diýýär. Tebibiň özi men merizletdi diýdi diýýär. Tebip gerekkä diýdi. O Hazreti Osman garaşyň ýagşylyk etjek. Onda ejaza ber, men seň gyz oglan uşagy bar, kän gyzy barmyş. Näçe däne gyzy bar, oglany ýok. Gyzlaňa Beýtulmaldan bir mugarrary belli edeýin ki, gyzlaň senden soňra hor bolmasyn. Hazreti Ibn Mesud razyýallahu anhu diýdi diýýär. Sen men gyzlarymy gaýgy etýäňmi diýdi. Men gyzlarymy asla gaýgy edemok diýdi. O näme diýip gaýgy etmeýär? Men pygamberimden eşitdim diýdi. Men qara'a suratel waqi'a kulle leýletin lem tusibhu faqatun abada. Pygamberimiz aýdypdyr, her kim sure Wakany her gije okysa, ýatmazdan öňünçe, ýasydan soňra her gije okysa, hergiz şoňa garypçylyk bolmar diýipdir. Ryzky ruzyň ulamalardan eşitdim. Ryzky ruzyň 99 däne sebäbi bar diýip. Günüň şoga geňişik gelmek, muşkilatdan aýrylmaklygy, bergileň aýrylmaklygy 99 däne sebäbi bar diýip. Ahyrkysy näme? Şu dünýäň işi diýýär. Ahyrkysy. Awalkysy näme? Diniň işi diýýär. Dine rehmet çekmek. Arada sadakaň, istigfaryň, Kuran okymaklygyň, namazyň. Hazreti Ali radıyallahu anhu bir gün Medine'de mescitde otyrdy diýýär. Onuň ýakyny bar şoňa. Allah ýol açandan soňra ma yeftahillahu lin-nasi min rahma fela mumsika laha Allahnyň elamçy. Sure Fatyryň başynda gelýär. Ma yeftahillahu lin-nasi min rahma Ol bir zady ki Allah rahmat gapydan açýar. Fela mumsika laha Ony hiç bir baglajak ýok. Wa ma yumsik fela mursile min ba'di. Her kimi ki her bir gapyny ki Allah baglasa, ony da soňram açjak ýok musulman dogan. Hazreti Ali radhiyallahu anhu Medine'de otyr. Osam mesjitde otyr. Aňyrdan bir saýyl gelýär. Assalamu aleykum wa aleykum assalam. Maňa bir kömek etseňiz. Oňa şeýle gözetdi ýa saýyl adam şeýle. Ýanynda Hasan ýa Huseýn bar. Awwal Bibi Fatyma bilen gürrüň edip goýupdyrlar. 6 dirhem bar öýde, şu 6 dirhemi-de un almalylar. Oňa Hasana diýdi, ýet ogul, näneňe aýt, şu 6 dirhemden bir dirhemi sadaka bersin. Ine sal gelip dur. Ony boş goýberjek ýa ganymat bolsa. Boş goýbermelse bar ýa saýylyň. Motap bolup gelse, görseň jawan oglan. Işlemän daýanyp dur, bermäň şoňa. Muhtaç adam bilýän ki tüsse berjek, bermeli şoňa. Wagan muhtaç bolsa, boş goýbermeli, ýanyňda ýokmy beribiljek ýaly kemez-kem tüýsli söz aýtmaly şoňa. Haçan ýet diýip diýen näneň aýt. Bibi Fatyma geldi, nänejan, nänejan näme? O dädem şu öýde bir alt derhem pul bolmaly. Şoň bir derhemini ber, saýyl gelip dur. Şoňa sadaka berjek. Bibi Fatyma diýdi, "Uý dädeň ýadyndan çykypdyrmy näme?" Näme, biz oňa un alma bolduk diýdi. Bu-da alty dirhem, unuň gyýmaty belli. Muny berseň, un alyp boljak diýdi. Bar dädeňe aýt diýdi. Dädeň ýadyndan çykan bolmaly. Indi Bibi Fatymanyň ýüreginde bermeslik ýok, ýöne awal adamsyna söz edipdir. Bir ýada beri, erteki gün aýtmat diýmesin. Oňa Hasan jan ýörtük geldi diýýär. Dädejan, dädejan näme o? Sen un alma bolup dursuň. O nänem şeý diýip aýtdy. Hazreti Ali şeý bir agyz durdy diýip, o bar näneň aýtdy diýdi. Şu 6 dirhemiň hemme sadaka bersin diýdi. Ola sözdür adam. Allah bilen muamele etýär bolsa Allah näme muamele etýär? Ýagyn gerek şuňa. Bar 6 dirhemiň hemme sadaka bersin diýdi. Gelip aýtdy, nänejan 6 dirhem hemme sadaka ber. O da Pygamber Aleyhisselamyň gyzy da. Berdi diýe, sadaka berip gördi. Hazreti Elini otyrdy mesjitde. Onam aňyrdan bir adam geldi diýe. Bir daýaw düýe alyp gelipdir, gyzymtyrak. Düýe aljak adam barmy? Düýe aljak adam barmy? Hazreti Eli bir gördi diýe, düýe satmana gelipdir, bir daýy çykýar. Salam aleýkum, aleýkum esselam. Satlykmy? Hawa, näçe muň gyýmaty? Onda 140 diýdi. 140 dirhem. Onda men alaýyn, ýöne şu wagt pulum ýok. Belli bir wagt belledili diýe, nesk edende belli bir wagt bellemeli. Men şonda bereýin. Bolýa, 140-a aldy diýdi. Näme deýin? Daka şoňa diýdi. Nahyl hurma dak diýdi. Dakdy diýe. Hazret Ali radiyallahu anh içerik girýär, namaza meşgul bolýar, doga edip durup, namaz bolupdyr ýa bolmapdyr, ibadatyna meşgul. Ýene bir adam geldi. Düýäň daşynda aýlanyp otyr. Düýe satlyk dämi abi? Hazreti Ali görüp bir adam düýe satyn almana gelipdir. Daşary çykýar. Hawa satlyk näme? Aljakmy hawa näçe? 200 dirhem diýdi. 200 dirhem hawa ýöne nagt diýdi. Bolýa nagt bolsa nagt bolsun. Nagt berdi diýdi. Oham äbiri pursat 140 eltip diýdi, ol adama berdi diýdi. We 60-y da eltip Bibi Fatymanyň eline goýdy diýdi. Bu näme? Şu Allah bilen Resulyň wa'desi diýen gürrüň aýtdy diýdi. Ki Allah Kuranda aýdypdyr: "Men jaa bil hasana felehu aşru amsaliha." Her kim ki bir gowluk bilen gelse yhlas bilen Allahyň ýanyna. Allah kemez kem 10 gowluk şoňa berjek. Biz 6 berdik, Allah 60 berdi diýip aýtdy. Ýagyn gerek şoňa. Menzur bir ki bar ýoň sadaka berdik. Ola şo bir derejede demişdik da. Çeragy ke berhane rewaz, ber mescid haram esti. Sen özüňe gerek bolup durka eliň küllen boş goýmaklyk bilen şerigatyň dessury däl. Emma başardygyňa görä bermeklik we şun ýalak mänewi sebepler bar ryzky ruzyň gelmekliginden çürim. Şolar ygtyýar etmeli musulman dogan. Ine kim sefere gidilýär. Jubair ibn Mutam radiyallahu anh aýtýar, Pygamber maňa aýtdy diýýär, aýatyny isleýäňmi? Her wagt ki sen sefere gideňde hemme kişiden daýawrak, hemme kişiden hoşrak we hemme hemme kişiden seniň wesaýynyň köpeňräk bolsun. Sen şuny gowurýaňmy? Onda hawa ýa Resulullah, kim gowurmasyn ony? Pygamber aýtdy diýýär, şu Kuranyň pent sure ahyry Kuran. Şony oky, ahyrynda bismillah aýt, şu saňa kafi diýdi. Jubeýr ibn Mutam radiyallahu anh soram aýtýar, men mundan owal sefere gidemde hemişe halkdan malym az, daraň direň, gam-gussa, emma şu pygamberiň nesihatyny alamdan soňra men hemme kişiden beter öwe çykdym diýýär. Hoşrak boldum, giňişräk boldy, kylly zadym-da kärräk boldy diýýär. Muňa bäş sura, alty bismillah diýdi. Kul ýa eýýuhel kafirun, öňçe. A'uzu billah, bismillah. Kul ýa eýýuhel kafirun, Ona la ilaha illallah wallahu ekber arada aýtýarsyň. Ýa, ýa fakat la ilaha illallah diýýärsiň. Ondan bismillahirrahmanirrahim idza ja okaýar. Ýene la ilaha illallah wallahu ekber bismillah okaýarsyň. Ondan soň kul wallany okaýarsyň. Üç boldy dämi? Ondan soň ýene la ilaha illallah wallahu ekber bismillahny aýtýarsyň. Ondan soňra falak okaýarsyň. Ondan soň ýene öňki tertip nas okaýarsyň. Ahyrynda bismillahirrahmanirrahim diýýärsiň. Düşündirip bildim dämi? 5 sura. Kul ýa eýýuhel kafirun idza ja Kul huwallah, Falak, Nas. Kuranda gözläňde fakat arada tepbet galýandyr. Bäş sura, alty bismillah. Sefere ugradyňmy, oglanlara tabşyrmaly. Bäş sura, alty bismillahny okyň. Şu sebebhaýy mänewi ynsanyň malynyň, janynyň hefazat bolmagyndan çürim we seniň seferiň marahy hoşy we salamaty bilen gidip gelmekden çürim. Şu esbaby mänewi eger zendigide bolsa, Günüňşik daraň diýlen bolmaýar. Elbetde bir zat bar ýöne bilýän. Zendigini şu gün gynaldyp duran zat näme? Şu gün zendigini gynaldyp duran zat bihut harçla. Bihut harajatla. Gerekge ýere harç edilýär. Hatmin open gurmaly, otagna nakş bermeli, takynça sen getmeli, milyony perde almaly, ha, ulakan ulakan poçtilerden almaly, Ony ýaly hallardan almaly. Şunuň hiç gaýsy hoşyýe dehalaty ýok. Merileýände şular gawy otýar. Narat bolanda şular gawy otýarlar. Begenme bolanda şular bilen begenme. Fakat çeşmem çeşmiden çilim bolýan zat. Göz üçin edilýär. Şu bihut harçlardan el çekdik. Şu esbaby manewi biziň zendigimizi behterin zendigi şu dünýede o dünýede etjek musulman dogan. Ondan Hazreti Ali radıyallahu anh rivayet Peygamber sallam diýe bir däne itjan çakdy diýe. Ýaňky ady näme oň? Agyryp çakdy diýýär. Şonda Pygamber suw bilen duzy şoňa çalardy diýýär. Kul ýa el kafiruni falagy nasy okuýardy diýýär. Ýöne okamaklyk da bolýar. Bu başga hadyslardan belli okyp-da çüflemeklik de bar Kurany. Onam eger şu esbaby mänewi meni seniň zendigimize gelse, Şunda näme boljak? Beter gowy boljak. Dünýä ahyretimiz abat boljak. Emma esbap şu gün rızgy ruzden çynym nagydyr esbap tutulýar. Ertden şoňa közenlik gezip ýe. Emma şu esbaby mänewi arada galar. Otam şu taýdan inşallah näme diýdi? Şuny himmet edeýli. Indi bolsa şu sura bir zadyň hakynda nazyl bolan. Kul ýa eýýuhel kafirun. Aýt ey Resulullah, kafirler. Ey kafirler! La a'budu ma ta'budun. Men siziň ibadet etýän botlaryňyza ibadet etmeýän. Yslamda fakat kime ibadet etmeli? Allah'a ibadet etmeli. O zaman fakat şu Allah'a ibadet etmeli diýen agyda ýürekde jaýlaşmaly bolsa, ibadet şonuň botperestligini tanyma bolýar. Botperestany Mekke, botperestany Mesihi, botperestany Ýehudi Şolar Allahdan gaýryny ybadat etýärlermişdir. We şol näme mebna bilen şol butperestlik edipdirler. Şony bilmeli bolýar. Hazreti Ömer radıyallahu anh makulasy şeýle, her kimiki gabla İslamy tanymasa diýe. İslam gelipdir. Bir din, ain, reweşi jedid bilen gelipdir. Ol bir din, ain, reweşi ki Allah şondan razy. Otam şol dine, ain, reweş tanyjak bolsak, Awwal şondan geçen bir däne gomrahy bar. Jahiliýetil ula diýýär Allah Taala Kuranda. Şol jahiliýeti ulanyň agydasyny, reweşi zendigisini, ibadat etýän botlaryny tanymaly, ta biz şuňa düşüneýlik ki, ha yslam bizden näme isleýär. Umuman biziň öz aramyzda botperestlik diýilende Biz şony pikir etýäs ki, şolar daşa Allah diýýärmika diýýär. Allahny tasawwur edibilmäni. Tejessum edibilmäni, tahaýýul edibilmäni bir zatlar özlerine bejeremika diýýär şolar. Halyňki şi sede heştadi dereje Kur'ana ters. Ke şolar daşa Allah diýsin. He? Şolar boty şundan üçin bejerille bolsun. Ke biz Allahny teslim etjek diýip. O jere däl aslynda. Evvelin butperestlik ke şu dünýede döräpdir. Şeýs aleyhissalatu vesselamyň oglan uşagyndan 5 sany weliýullah barmyşdyr. Bu kep nirden gelýär? Bir Sahih Buharyda. Tefsir Sure-i Nuh Allame Eýni rahmetullahi aleyhde Hanefi mezhep O-da şoňa şerh ýazypdyr, şonda açyklap şuny aýdypdyr. Men huzur zehnim bardaky zatlary şondan aýdyp bereýin. Şeýs aleýhissalatu oglunyň şondan bäş sany weliýullah, Allanyň welisi barmyş şu zamanda. Şeýs aleýhissalatu Adam atanyň sekizlenji oglunyň şogy diýýär. Otam be weliýullahlar Allanyň welileri Allanyň ýeriň ýüzünde gezip ýerler. Doga etýärler, kabul bolýar. Adamlara rahnamaýy etýärler. Adamlara hedaýat berýärler. Her wagtda bil, şu din diýenleri Allanyň welileri bilen öwe gitýär. We din diýen zatlary Allanyň welisi bilen tanylmaly. Dogry ýol hem Alla diýip dogry ýola düşen adam bilen tapyp bolýar. Kuran bilen dogry ýol fakat tapyp bolmaýar. Gabat demek aýdýan üçin. Fakat Kuran bilen dogry ýol tapyp bolmaýar. O näme diýip? Şonça Kurana Muallimi Kurany gerek. Şu Kurana ussady Kurany amal etýän ussat gerek. Ýogsam sen şu wagt öde, şu Türkmenistanyň özünde. Musulmançylyk öz bölek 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 dämi? Osam hop hemmemen kitaba bir. Peygamberimiz de bir. Okuyulýan Hanefi mezhep hemmesi bir. Ella maşallah. Hop ýene de şada ihtilaf nirde bar? Näme diýip ihtilaf dörýär? Hä, şol gürrüň ussatlarda. Ussatlar eger Kuran dogry düşünsele, Hanefi mezhebi dogry düşünsele, nefsine taby bolman dogry Kuran sünnetiň aýtýanyny aýtsala, hiç wagt ihtilaf döremeýär. Ihtilaf nirden döreýär? Şu ussatlaryň dogry düşünmesliginden ýa dogry düşünse-de bahylçylyk edip, magam, mugyýet, şahsyýetinden çürim, şony basyryp başga form aýtmaklygyndan döreýär. Wagty biz diýýär-ä, ýaňy Ehdina sıratal mustaqim biz dogry ýol salýarys biz Allahdan. Dogry ýol sal diýeňde haýsy ýol şo? Belli dogry ýol Kuranyň ýoly. Emma Allah Teala şo dogry ýol tapmadan üçin bize dört guruh insan märif edipdir. Pygamberler ki hemişe gide gidipdirler. Sıddyklar bar. Şehitler bar, Allah'ın ýolunda jan berýärler. Nikukar adamlar bar. Ýani dogry ýol tapmadan üçin şol adamlaryň yzyna düşmeli diýip aýtdygy. O şol adamlar Sedagaty barmy şu diniň hakynda? Sedagaty ýok, ony näce bilmeli? Maňa saňa meýar Hanefi mezhep. Bir gözeş alyp barýan ýol, aýdylýan agyda, tutulýan tertip, berilýän tälim Hanefi mezhepde barmy ýa ýok? Ine Dawutjan otyr-da aýalak bolup. Bir Hajy ahun deň urdum diýýär Hajy ahuna. Gapdalynda biri bilen gürrüňleşip otyr, şeýle bir çyndan bir alym. Oňam 20 dagada kepleşdim diýýär. Lap saýrap otyr diýýär, bilbil ýalak. Onsoň 20 dagadan soňra diýýär, Hajy ahun bir soragym bar diýdim diýýär. Hawa aýdyber. Şu öle aýy, kyrky, ýüzi ýyly pişirýärler-a. Näce işi diýdim diýýär. O, reňk bet göçen bolma. Pätdim-pütdim jogap berip bilmän gözlemeli ony. E, şu wagt sen gözlemän sen näme işleýäň ony? Doňuz ýaly bilýär şony dogry däldigini. Ýöne mugyýetinden gorkýar. Abraýyndan gorkýar. Sadagat hasana çenli ba öz mugyýet hatara düşýänçe. Falany gawy gürrüň berýär. Öten hafta bir aýtdy şony. Jelsämi bardy. Falany umumy gürrüň berýär. Gawy gürrüň berýär. Adamlar jezb edipdir. Sen yhtilafy gürrüň agzaýaň. Dost bagyşla diýdi. Men yzyma adam üýşürmäň ýerinde däl men diýdi. Men dogrujany aýtjak. Gelen geler-de men näme? Men adamlar getirýän menmi? Ondan sonra diýdim. Sen şu umumy gürrüň bolýar, gawy gürrüň bolýar. Kän adam jezb edipdir diýip aýtýarsyň. Şu fakat birçe gyz öwülýalara sygynmaly diýip aýtsaň şo diýdim. Birçe fakat şuny aýdarsyň şo diýdim. Köp adam ýüze çykyp ýaý. Fakat şikep aýtsyn diýdim. Ölülere şu berilýän sadaka Hanefi mezhepde mekruh tährimi dogry däl şu diýip aýtsyn. Men wada şo mesjitden kowýarlar, men kowmaýarlar şony. Hüjreden çykarýarlar, men çykarmaýarlar şony. Sadagat gerek. Hudaý pygamber diýildi, Hasan çeldi, Mugyýa tatar üçýänçi. Mugyýa tatar üçende. Köpüsi şunuň ýadyndan çykýar, illa maşallah, bar içinde hak hakperest adamlar. Ýadyndan çykýar. Bir gürrüň aýdyp berýän, başga bir gürrüň başga ýere gitdi. Otam şondan ýaňky Şeýs aleyhissalamyň oglan uşaklary bir öwülýaullala. Şu Allah diýip beren adamlaň bilen Alla ýetip bolýar. Ýogsam bolmaýar şi. Fakat Kuran bilen bolmaýar, fakat hadis bilen bolmaýar. Şul Kurany, Hudaýy ynsan bolmasa, Ony ussat murşidimiz aýtýar-da, bizde ýok hem sogap hakim. Murşid Abdülhak sahyp aýtýar-da. Sen Kurany Ýehudyň ýanynda oky, Ýehudi bolarsyň diýdi. Mesihi ussadyň ýanynda oky, Mesihi bolarsyň diýdi. Kuran özi. Näzire, o ýorýar-da özüni käwere. Bitasy beý diýipdir diýýär, ylmy bar. Bitasy beý diýipdir diýýär. Mende garasy ynandyryp goýberýär saňa. Osam ýaňky 5 däne öwliýa Allah Adamlar hidaýat edip gezipýär, biri ýuwaş-ýuwaş, ýekan-ýekan Allaň emrini dünýeden gitýärler. Şeýtan geldi diýýär adam. Adamlar gaty narahat. Näme etmeli? Owal şular doga etdirýärdik. Bular bizi hidaýat etýärdiler, rahnamaýy etýärdiler, imanymyzy täzeleýärdiler. Indi näme etmeli? Şeýtan geldi diýýär, siz şulary gowurýan bolsaňyz, men size bir ýol öwredeýin. Näme ýol? Onda siz şuň äkizlerini çekdäň öýde goýun diýdi. Äkizlerini çekmeli. O muhlis adamlar diýdi, bular dogry däkim diýdi. diýdi. Awalky özleri aýdan zady ýokmy? Diýlen zat däkim bi. Arada ýalandan muhabbet, etdaýy muhabbet etýärler bar. Ýaňda bir maşynyň ýanyndan ýazgyly nahnu fedaka ya Resulallah. Maşynyň ýanynda ýazyp goýupdyrlar, biz saňa feda ya Resulallah. Ýöne Resulullah meňzeş bolma bolanda, ýok, ganymat bolsa bolar. Beter gatyşyp bermeli adam. Resulullah bilen toý tutmaly bolsa, doganym beý diýe. Agam beý diýe. Dostum beý diýe. He? Resulullah bilen mamla etmeli bolsa, entejik mamla. Ağlasan gitdi ha, 5 ýyl soň gelýäňiz. Maşynyň ine nahnu fedake. Biz saňa feda ýa Resulullah. Amalla sabit etmeli. Olam bula äkiz bolýar, äkiz, äkiz çekdirdi diýýär. Ýuwaş äkiz çekdirdi diýýär. Öýde goýdular diýýär. Olam bir muddat geçdi diýýär. Şeýtan ýol oýnaýar arada. Bir guradan gümrahy gelmeýär. Meger 25 ýyl mundan owal türkmen iliň arasynda 20 ýyl mundan owal bir ýaman zat geýende, öý, nädip ben ýaman zat geýip diýmerdiler. Jawan oglan gelýär, jürbal alýar. Näçe müň tümen harç, ştady ýama-ýama, yftihar etýär şoňa. Nämäň üstüne oýnapdyrlar? Pikriň üstüne oýnapdyrlar. Bemurur zaman pikriň üstüne oýnaýarlar. Dogryny egri düşündirýärler. Aňyrdan ferhengi garp näme sadyr etse alyp oty. Fikr edene böyle şu näme şi? Dogrymy şi? Egrimi şi? Osam bir muddat geçdi diye, bir muddatdan soňra Şeýtan gelip diýýär, Siz şunuň mujessemesini çekiň diýdi. Soňram, soňram indiki nesle şeýle telkin etdi, Siz şuň mujessemesini metjitde goýuň. Şu wagtda metjitde äkizi giren metjitler bar Türkmensährada. Falan piriň äkizi. Metjitlerde dur. Metjitde äkiz bar. Şu gadammy gadam. Ondan soňram ahyrda diýdi, baba, şular Allaň gawarýan bendeleri-de şular. Hawa. O siz şuňa aýdyň, siz şulardan diläň. Siz şulara ýalbaryň. Bular siziň arzyňyzy, hasaňyzy, geregiňizi Allah aýdarlar diýdi. Ozam şondan melek butperestlik etmäni durdy diýdi. Pes butperestlik Allahny tanyman eden zatlary ýok olaň. Butperestlik edipdirler, Allah ýakylyjak bolup edipdirler. Indi ýazyň siz aýallar golaşyny. Erkek adamlara ýazmak ejaza. Aýy hijde Sure Sure Yunus. Şu butperestlik näme üçin bolupdyr şular? Daşa Allah diýen olar. Olar gawy adamlaryň mujessemelermişdik. Odam şu mujessemeleriň öňünde damak çalyp, ruku edip, secde edip, şoňa ýalbarmana durupdyrlar. Sen git-de Hudaýdan dile. We ahyr şu etikada ýetdire diýe, ki bular Hudaý Taala diýenini etdirýär diýdi diýe ahyr. We ya'budun min dunillahi ma la yadurruhum we ma la yenfa'uhum. We ýekuluna haula şufa'auna indallah Kul etunebbi'unallaha bima la ya'lemu fil ardy we la fis sema Subhanahu we ta'ala amma yüşrikun Butperestliğini Kuran açyklapdyr. Näme üçin butperestlik edýärler? We ya'buduna min dunillah Allahdan gaýry ibadet etýärler butperestler. Kimi botda näme bar? Ma la yadurruhum bir botlary ki olara zerer de berenak, we la yenfa'uhum peýda de berenak. Näme üçin butperestlik etýärler? Allah diýerlermi şoňa? Ýok. We ýekulune haula aýtdy butperestler şu butlar kim şular? Şufa'auna indallah. Allaň ýanynda biziň şefaatçymyz diýdiler diýýär. Biz bulary aýtýas. Bular kim aýtsyn? Allah aýtsynlar diýýär. Allah irad alyp dur hem şulardan. Kul etunebbiunallah. Siz Allah habar berýäňizmi diýýär-de. Bima la ya'lemu fil ardi we la fis sema. Ýerde asmanda Allanyň bilmeýän zady barmy? Ki sen şoňa habar berjek bolýarsyň diýýär. Dawutjan, sen şu Abdul Besire aýt, meň işimi dogrulasyn şu. Abdul Besiriň özi eşidip dur. Men näzire habarly Allaň arasynda habarçy tutmaly. Men Dawuda diýsem, sen maňa doga edip ber diýsem, bilýäňmi? Dawuda men sen maňa doga edip ber diýsem, muň müşkil ýok. Emma men Dawut, sen Abdul Besire aýt. Abdul Besiriň özi eşidip otyr. Näcire bolýar şu? Pes şu gün kum biziň aramyzda-da wede botperestler botperest edipdirler. La a'budu ma ta'budun. Biz siziň ibadet etýän botlaryňyza ibadet etmeýän, şolar adamlarmyşjyk ki, şekilleri botuň suratynda çekipdirler we şolaryň öňünde ruku edip, sejde edip, damak çalyp, şolardan ýalbaryp sygynýarlarmyşdyk. We şu gün kunem musulmanda şu ýalňyşlyk bar. Ýa Behawetdin ýetişeweri. Ýa Haletdin ýetişeweri. Ýa Garahun kaka. Ýa falany ýetişeweri. Onda Kümüşdepede biri näme diýýär? Olar bir Bertjepbar işan diýip biri bar öz arasynda. Şu Bertjepbar işan diýýär, derýada diýýär bizden gowy işleýär şu diýýär. O näce diýdim? Ölüp giden adam aga. Onda ugramakak diýýär, Bertjepbar işany biraz çykarmaly diýýär, nezr etmeli diýýär. Hom öwrek barýar diýýär-de. Ýene aňyrdan diýýär, döwletiň adamsy, "Eý, Bertjepbar işany biraz çykaryň, biraz çykaryň, ýene biraz çykarýar" diýýär. O aňyrrak bir balyk tutup gelip, ýene bir zat gelýär, Bertjepbar işany biraz çykaryň, ýene çykarýar diýýär. Wallahi ýöne şo gyşda diýýär, bizden gowy işleýär diýýär. Gaty ýalňyşlyk şu. Pes sygynaňda bir Allah sygynmaly. Ýa Allah diýip bir Hudaýa sygynmaly. Hä, şeý diýseň, ýa Allah öwliýalaryň hormatyna, şehitleriň hormatyna, pygamberleriň hormatyna meň dogamy kabul et. O näme diýip şu öwliýalary çagyrmaly däl. Bir gürrüň. Habary ýok bizden. Öwliýalar şu wagt nirde? O, mübarek gabrynda ýatyr-da. O mübarek gabrynda ýatan bolsa, mende senden habar barmy şoň? Men senden habary ýok. Habarsyzy habarly Allah bilen deňeltseň, Semiul Basir, hemme zady görüp duran, hemme zady eşidip duran, Ma yekunu min najwa thalathatin, üç bolup siz gulaklaşyp gepleşýän nädersiňiz? Illa huwa rabi'uhum, meger Allah siziň dördünjiňiz, we la hamsatin, bäş bolup gepleşýän nädersiňiz gulaklaşyp? Illa huwa sadisuhum, meger Allah siziň altynjyňyz, we la adna min zalik we la ekser, mundan az köp, we huwa ma'akum eýnema kanu, şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz, şu her ýerde eşidip duran, bilip duran Allah bilen Allanyň mahlugyny deňeltseň, şuňa şirki bu Huda diýerler. We Allah men şu günäni bagyşlajak diýipdir. We laqad uhiya ileýke we ilellezine min qablik. We de pygamberimize aýdylýar. Pygamberimize ferzen çekip aýdylypdyr. Gowat terjimene gulak as. We laqad uhiya ileýke bidun şek eý Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem saňa wahy edildi. We ilellezine min qablik senden awal geçen pygamberler bar. Olara da wahy edildi. Näme wahy? Le in eşrekte ferzen eý Muhammed Mustafa sen Allaha şirk getirersen le yahbatanna amaluk. Seniň amalyň batyl diýipdir. Pygamberçilik 23 ýyl pygamberçilik seň ýanynda peýdasy ýok saňa diýipdir. We le tekunenne minel hasirin. Ahyretde-de sen çyndan bir zyýan çekýän adam diýipdir. Pygamberimize ferezden aýdylypdyr şi. Beder migan diwar beşnebe. Aýdylypdyr ki, meni sen şu şirke mübtela bolmaý. Diňe bir Allah sygynmaly. Allahdan gaýryny hazyr nazyr bilmek, Mowlud okaýarlasam, göňe galýar. Näme boldy? Näme boldy? Pygamber ruhy gelip dur diýerler. Ähli sünnetiň akydasy şi. Pygamberimiz gabrynda diri. Şeýle baranda salam berilýär. Pygamberimiz daşdan salat, salam, salawat, salam iberseňiz, perişdeler maňa ýetirýär. Ýakynjakdan salam berseň özüm eşidýän diýipdir pygamberimiz. Indi pygamberimiz gabrynda diri. Haýaty dünýewi diri, eý eşidip dur. Hop, pygamber ruhy mowlud şerefe gelýän bolsa, oşa ruh şondan çykyp gaýtma bolýarmy ýa bolmaýarmy şo? O motada ölmeli bolýarmy ýa bolmaýarmy şo? Düşündirilýärmi aýtýan kepmi? Haýatun nebi pygamberiň diriligi ähli sünnet we jemaatyň akydasy. Wagty sen gelýän mowludhanyda, o da bir ýerde mowludhany däl kim o. Bernama düzýärler ýekmaha. Türkmenistanyň her ýerde, her ýer, her ýerde mowlud okaýarlar. O bir ptada, o Kurdistanda da okaýarlar, her ýerde okaýarlar. O da bir ruh. Ýok, Allaň gudratyndan gelýär kim? Biz Allaň gudratyna şekimiz ýok. Emma pygamberiň aýdanyna biziň imanymyz bar. Allah özi her näme eder. Emma Allah maňa saňa bir kaida goýupdyr, kanun goýupdyr. Pygamber bir ýol goýupdyr, şoň aýdylanyna görä bolmaly. Pes şu butperestlik diýilýän zat, olar Alla ynanmany duranaklar musulman dogan. Olar hem men sen Alla ynanarlar biz. Allah Halyk, Allah Malik, Allah Razyk diýerlemişdik. Emma Allahdan gaýry şu butlary ibadat ederlemişdik. Şolar hazır-nazır bilerlemişdik. Şolar dady ýetişýän bilýärlemişdik. O bot däl, duran daş däl, gawy adamlaň mujessemesi. Ondan bärik geleýli indi. Eger bagan şi daşlar zatlar bu form şefaatçy bolup bilmeýär. Bulara sygynaňda bolmaýar. Öwliýalar bar, pirler bar, pygamberler bar. Şulara sygynaňda işiň dogrulanýan bolsa, pygamber saz aýdypdyr kafirlere. Baba bulara sygynmasana. Ine meň atam Ibrahim bar. Oň ogly Ismail bar. Ady köpi 124 müň pygamber geçipdir. Nägadar şehit geçipdir. Şolary çagyryň diýmeliler pygamberimiz şolara. Emma hiç wagt pygamberimiz şu rahnamaýy etmedi. Belki pygamberimiz şu akydany red edipdir. Diňe bir Hudaýa sygynmaklyk musulmanyň akydasy. Öz alhamda özüň okaýaňda. Iyyake na'budu. Ibadat fakat Allahdan, Allah üçin bolmaly. We iyyake nesta'in. Kömek hem fakat Allahdan dilemeli. Her ýerden her kimiň sesini eşitmek özä ähli sünnetiň akydasy. Öli daşdan ebet eşitmeýär. Äslen öli eşitmeýär daşdan. Pygamber hem daşdan eşitmeýär. Daşdan pygambere fakat eşitdirilýär. Perişdeleriň üsti bilen. Gabryň ýakyndan pygamberimiz sep dersiz eşitýär. Galan ölüleň hakynda galan ölle galan ölle eşitýärmi? Hiç bir öli eşitmeýär. Kuran aýdypdyr. Wa ma ente bimusmi'in men fil kubur. Ey Resul Huda, sen gabyrdaky adamlara eşitdirip bilmersiň diýipdir. Inneke la tusmi'ul mewta. Eý pygamber Huda, sen ölüleri eşitdirip bilmersiň diýipdir kefeňe. O nagadyr ahadis bar, öli eşitýär diýipdir onda. Salama jogap berýär diýipdir. Baranda tanýar diýipdir. Seý hadisler bar. Hanefi mezhebiniň ulamalary şu arany üýşüripdirler. Öle eşitdirip bilmeklik biziň ygtyýarymyzda diýär. Şu aýaň idýänine gelýär. Innallaha ýusmi'u men ýeşe. Allah her kimi eşitdirse eşitdiramaly. Biz Allah haýsy bir adama ýatan adamyň haýsy bir kefi haýsy bir wagtda eşitdirse eşitdiramaly. O biziň elimizdäki zatdy. Pes öli hiç wagtda eşitmeýär. He, öle eşitdirilýär. Haýsy kep? Allanyň aýdan zady. O da nerden? Gabryň düýpjagazyndan. Esselamu aleýkum diýip salam berýärsiň. Ölä Allah eşitdirjek. Biziň ygtyýarymyzdaky zatlar. Düşündirip bildim dämi? Sema'a mawta öli eşitýärmi? Ölä eşitdirilýär. Öli eşitýär diýen gürrüň ýok. Otam sen wagty ki ölüler daşdan belkol eşitmeýär diýip dur ähli sünnet wal jemaat. Ony çagyrmaklyk Külen ähli sünnet wal jemaatyň agydasyna ters musulmandyr. Otam şu şirk diýen bir günah Şuny Allah men bagyşlajak ýa diýipdir. Innehu men ýüşrik billah. Aýt eý Resul Huda şu ummatyňa. Ýagdaý şeýle diýýär. Isa aleyhisselam dilinden aýtdyr. Men ýüşrik billah her kim ki Allaha şirk getirse, faqad harramallahu aleyhi'l jenne. Allah şoňa jenneti haram etdi diýýär. Gaty Allahdan gorkmaly. Näme diýip Allah şu günä gaýym durupdyr? Başga günäler jaýynda innallaha la ýagfiru en ýüşreke bi. Her kim Allaha şirk getirse Allah meşin başga kädi ýok ýapdyr şuny. Näme üçin Allah gaýym durupdyr? Illet nirde he? Şuny özüňe basyp göreňde düşünýäň şuny. Özüňe basda gör, men bir mysal uraýyn. Hiç bir namysly, gaýratly erkek zenan şuny kabul etmeýär. Mowlana Omar Serbadi rahmetullah mysal berýär. Şu şirkiň näme diýip Allah bagyşlajak ýa şuny düşündirjek bolýar. Onda diýip iki däne zenana bar diýip. Bir zenana bar, adamsynyň bela nisbeti hazyrin hemme hyzmatyny edip gezip diýär. Gije, gündiz iýme, içme, bişirme, düşürme, gap-çanak ýuwma, egin-baş ýuwma, näme diýseň, çeşm. Bir zenana. Emma Şu zenanyň bir çetýän işi bar diýýär. Bela nisbet hazyrin başlan aýally oglan. Özi musulman oglan. Bir çetýän işi bar diýýär. Hemme zat jaýynda diýýär. Näme etýär diýýär. Gözüniň gyýagy bilen adamsynyň dostuny gözleýär diýýär. Ondan-da bir zat dileýär diýýär. Ondan-da baryp bir zat diýýär, hantama diýýär. O bilen irtibaty bar diýýär-de. Erkek adam şoň bilen güni şony bagyşlarmy? Galan ýagşylyklar göze görünermi şoň? Ebet göze görünmez. Duran ýerinde namysly adam, hala öňüz diýýär. Iň heme gawruk edipdir ha. Bir adamyň kebakty Allah şirk getirýär. Şoň galan eden gawulyklary Allaň gözüne görünmeýär. Meni seni Allah şinäjek gaýrat goýupdyr. Biziň zenanamyz bizden gaýry bilen bolsun, bizden gaýrydan dilesin, bizden gaýrynyň gapysyna barsyn, biziň gaýratymyz çekene gaýraty ýaradan Allah näce bolmaly? Emma ikilenji zenana bar diýe. Ikilenji zenana jeň demeň. Ha, häli şindi dökmeç, künnük, töwürgüç, beýle şeýle uçup suw. Uruş, dawa, ýöne adam şuny bilýär. Şu ýürekde men bilen şu diýe. Men düşegime hyýanaty ýoksun. Fakat men bilen şu. Şu ikilenji zenana saklanylýar. Şon ýürek, ýürek çi bilen. Bulam şeýle musulman dogan. Bir dost oglan bardy, ýokary bakaçy. Maňa da jaý sual şu diýýär. Şu näme diýip Allah şirki bagyşlamaýar? Allah hiç bir musulmanyň başyna salmasyn. Şoň hanabadasy şu lagzyşa duçar boldy. Benehwi şoň hanabadasy hakynda jamada gürrüň döredi. Aga şu falany falany şeýle falany bilen şeýle bolupdyr ha. Indi şo zenana şu dost oglan özi aýtdy soňram maňa. Maňa sual şu diýýär, näme diýip Allah şirki bagyşlamaýar? Men şu waga başyma geldi, men düşündim, bagyşlap bolmaýar şuny diýdim diýýär. Habar bolupdyr, bolupdyr ýa bolmapdyr, milletiň hany jaý bolupdyr. Indi zenana jan çekýär şular. Haheş, temenna, galat etdim. Näme alsaň al, näme diýseň bereýin. Bolmaýar diýdim. Gaýry mümkin erkek adam namysly erkek adam üçin bagyşlasyn. O zaman şo taýda ma musulman dogan. Şu bir Allah bilen bolmaly. Näçe zat fakat Allahdan bolmaly. Kömek bir Allahdan bolmaly. Nezir fakat Allaha bolmaly. Tawaf fakat Käbä bolmaly. Rüku sejde fakat Allaha bolmaly. Şu fakat Hudaý üçin bolmaly zatlar şular. Dilemeklik fakat Allahdan. Nezir etýärsiň da. Aş getirýändirler. Aşa nezri. Iýmeklik şondan haram. Biz öz fykhymyz aýtýarys. Başdaki firaklar bar, olar bilen işimiz ýok biziň. Öz mezhebiňe gaýym bol. Aşa nezri. Her kim getirsin. Nezre falan. Nezr etdim behewat ynsan ýoluna. Nezre falan. Şu nezri gaýrullah ibadatçy. Fakat Allahdan şirin bolmaly. Özüň ettehiýat diýýäň, ettehiýatu lillahi dilden bolýan ibadat. Ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek Allahdan bolmaly. We salawat ibadat jesmi, ruku, sejde Allahdan bolmaly, Allaha bolmaly. Tawaf fakat Beýtullaha bolmaly. We taýyibat ibadeti mali, nezr, sadaka fakat Allahdan şirin bolmaly. Allahdan gaýry ýagşy işler biz etsek, Allahdan gaýryň ibadaty. Ad-dua huwal ibade. Peygamberimiz diýýär, dua etmek ibadat şo diýýär. Ad-dua muhul ibade. Dua etmek ibadatyň magzy diýipdir. O bizi bir-birini çagyrýan kim bol sen? Allahdan gaýry çagyrmaly bolsa, bir-birini çagyrýan kim sen? Kur'anyň dawasy bir-birini çagyrmagyň üstüne däl. Müşrikane Mekke pygamberden şindi bilýär, öz butperestler habar bar. Gürrüň Kur'anyň dawasy o ölüp giden adamda. Aýy penç şiş Sure Ahkaf barda oky. Ve men adallu mimmen yed'u min dunillah. Kim gumrahrak ol bir adamdan ki Allahdan gaýryny çagyrýar. Biz birini çagyrýas ki Allahdan gaýry da biz. Ýok, muň gürrüň däl. Men la yestejibu lehu. Birini çagyrýar ki şoňa jogap bermeýär. O ölüp giden adamdan gürrüň. Ila ýewmil kyýame. Kyýamat gününe çagyrsaň jogap bermeýär. We hum o çagyrýarlar an duaihim çagyrýarlardan gafilun gafyl olar diýýär. Gürrüň şol gafyl ölüp giden adamlaň dawasy musulman dogan. Pes wagty ki biz diýýärler kul ýa eýýuhal kafirun aýt eý kafirler la a'budu ma ta'budun. Men siziň ybadat etýän botlaryňyzy men ybadat etmeýän. Pes diňe bir Allaha ybadat etmeli. Ýalbarmaklyň, sygynmaklyň, çagyrmaklyň, nezriň, ruku, seždäň diňe şol Hudaý üçin bolmaly musulmanlar. Emma muň yzynda ýene bir gürrüň bar. Onda onki jeleserde geçdi. Wagty men sen diýýärler la ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Ybadat diýdik näme? Ybadat nämäni tagaza etýär? Etaaty tagaza etýär. Wagty men diýen la ilaha illallah men Allahdan başga laýyk ybadat bilmeýän, ýagny men Allahdan başga hiç kime bendegi etaat etmeýän diýdigiň. Şu älem jahanda kime görä bolmaly? Bir Allah bilen pygamberine görä bolmaly. Pygamber hem Allahyň aýdanyny aýdypdyr. Onsoň şu taýdan inşallah Himmet edeýli, külli zendigimiz La ilaha illallaha görä bolsun. Ýa oglanlar gelýärkä bir hanymyň karguzary ýagdaýyny aýtýar. O rubent men urjak diýip aýtýar diýýär zenanasy. Adamym edenak. Giň köýnek men geýjek diýýär. Adamym edenak. Jelbap men geýjek diýýär. Adamym edenak. Adam heleýine Hudaý bolagly. Adam elah, zenana elah bolagly şu wagt. Wagty men aýtýan la ilaha illallah Allahdan başga meniň elahym ýok. Elah diýip kime diýilýär? Her kime etaat etseň, Allanyň hökmüniň mukabylynda, o hala seň nefsiň bolsun, hala adamyň bolsun, haýa aýalyň bolsun, hala halk bolsun, hala il bolsun, seň elahyň şo. Weli öňki biz ony aýdamzakda. La ilaha illallah, Allahdan başga elah ýok. Allah diýipdir, nagadar adamlar bar, onuň elahy Hawa we habes diýipdir. Efereýte men ittehada ilahehu hawa? Aýa gördüňmi ol bir adamy ki hawa we habesini ilah tutunypdyr diýip. La ilaha illallahmy ýok. Bilan nisbet bäzileri bar diýýär. La ilaha illa hawa we habes. Ýüregine näme dogry gelse, şony etýär. Allaň aýdanyna ters. Bes Allaň aýdanyna ters kimiň diýenini etseň, şo seň elahyň bolýar. Hala indi nefsiň bolsun, hala şol aýalyň bolsun, Allaň aýdanyna ters şoň diýenini etseň, hala şol adamyň bolsun, hala şol dosuň bolsun, türkmeniň şu ary ile görä bolmaly diýip dur-a. Şu il şol adamyň elahy bolguly. Türkmeniň şu ary halka görä bolmaly diýip dur-a, şu halk şoň elahy bolguly. Düşündirip bilýänämi şu gepi? Elahym Allah diýen, fakat Allah görä bolmaly. Pygamber sözlerinde gelipdir, Allaň aýdanyny aýdypdyr. Pygamber özünden şerigat düzen zady ýok. Pygamberimiz ýalňyşan ýerinde, eştihadynda derrew Allahdan habar berýär. Beýle däl. Beýtmeli däl şindi diýýär. Lima tuharrimu ma ahallallahu lak? Eý pygamber, sende bir ejaza ýok ki, näme diýip sen Allahdan jaiz diýen zadyny najaiz diýdiň diýip. Derrew habar beripdir. Ozam şo taýda ma musulman doganlar. Zendegi, amat baraýe bendegi, zendegi bi bendegi, şermendegi. Bendegi, bendegi tu bendeyi ani ki der bend ani diýip. Kime bent seni? Halka bentmiň? Halka bende zaten. Dil aýtýar la ilaha illallah. Emma zendegi elah Allah däl. Onam şuň hakyna inşallah doga edeli. Allahdan ýalbaraýlyň. Allah asan etsin. Allahnyň hidaýeti, rahmaty zol Allah hidaýet etmäne taýýar. Allahnyň rahmaty inip duha. Kül älem jahana. Ýöne Allah ol bir adama hidaýet berýär ki, hidaýet ýüregini açsyn öz. Isle gerek şoňa. Allahyň rahmaty inip dur. Sen şi Allahyň rahmatynyň aşagyna käseçik goýsaň, käsäň dolýar. Dekmeç goýsaň, dekmeçiň dolýar. Kündük goýsaň, kündüň dolýar. Legen goýsaň, legeniň dolýar. Çelek goýsaň, çeleň dolýar. Galypdyr etekden biz nägadar aladamyz, zähmetimiz bolsa, şol mukdar Allah hidaýatyňy artdyrjak. Towfyk berjek. Onsoň şo taýdan inşallah başarmaýan zatlarymyz hakynda doga edeliň. Alla ýalbaraýlyň, Alla bizi asan etsin. Dünýe ahyretimize Alla towfyk bersin. Şu dünýeden Alla towfyk bersin imanly gitmeklige. We şu Jelbabi keşi bar arada bar, elhamdülillah. Hekimiň oglanlary terhi jedid bir awadan suratynda tikdirildi şol. Şony inşallah hemmet edeliň. Gadym türkmen çäşew başatar barmyşdyk-da. Şony elden beripdiris, gadym giden ferhenk. Şol giden zat öwrülip gelmeli yzyna. O jüre çäşew aýna geýjek adam ýok. Biz asanjak bir terrahi tamam älem jahanda-da bar ah musulmanlar şuny geýip. Türkmen bu giňräk köýnek bolsa bolmaýarmy? O gadym ulamalar näme çäşew geýdiripdir onda? Bolmaýanmy çeke şola geýdiripdir-de. He? Näde annaň diýip ýüzüni örtdüripdirler şola. O bolmaýanmy çeke ýüzüni açyk gelmeklik şola örtdüripdirler şola. Eger bolýan bolsa, gadym ulamany geýdirmerdi. Men öz dogran enemden eşitdim-de. Ertden agşama çargatdan başga bir zat geldik, başymyzdan ta towhumyza ýetýärdi diýdi. Şoňa jelbap diýilýär. Türkmen çäşew diýýär oňa. Şu jelbaby awadan surta şu tikildi, soňy-da bolsa 40 müň tümen harjy bolýar, edafa zatdy. 40, parçan bir parhyny alsaň 50 edafa zatdy. Duhty bilen hemme zady bilen inşallah. İnşallah şony hemmet edeýliň. Zenanaň iňki awadan ýeri ýüzi. Şu ýüz örtülmeli şuň. Oň gözüne-de tor goýulýar. Rahatjak çargadyny dişläp bermeli däl. Depesinden çargatjyk geýýär. Hiç kimiň jelbaplygyny bilip batana. Goý bilsin aýby ýok. Millet bu gün günä dik gezip ýa utanman gezip. Şu hereketi ki biz Hudaý üçin edipdiris. Şu bara-bara göl bolar diýip, dama-dama göl bolar. Şu hidaýat baýat am bolmaly. Hakykat ýüze çykmaly. Kim bilen? Meni seniň üstümiz bilen. Odam inşallah şuň hakynda hemmet edeýli. Tahkyk ediň aýdylýan geplerde. Inşallah. Allah towfyk berse, şu aradan öňçä men CD-sini guraryn inşallah. Keşi ýüz örtmelimi, örtmeli dälmi, köýnek bilen bolýarmy ýa jelbap geýmelimi? Öz Kitabul Hajymyzda gelýär-de. Öz fykhy kitabymyzda. Wagty ki zenanalar diýe haja gitýärler diýe. Zenanalar nikap gurmaly däl diýip gelýär. Zenanalar nikap gurmaly däl. Näme üçin sen bolýarsyň? Hä. Şu zenana ol nikap gurmalymyş diýip, fakat hajda gurmaly dälsin. Düşündirip bilýärmi? Haja gidenlere zenanalar şu ýüzüne parça şeýle, şeýle sallagyl bolmaly däl şu. Nikap şeýle sallagyja dur-da. Zenanaň ýüzi açyk bolmaly möwsüm hajda. Zenanalar haja gidende ýüzi nikap bolmaly däl diýip gelýär biziň kitabymyzda. Näme belli etýär? Hä. Şu nikap bärki wagt barmyş diýip onda. Ondan soňra Azwaj-y mutahharat, sahabiýat, şu dindar zenanlar gadym zamanda hop ýüzüň kendini örtmeklik hajydy dogry däl. Olar näme etdiler diýýär, ýol oýnady diýýär. Wede, şuny ýaljak biraz depesinden goýupdyrlar, perdäni şeýle elin salladylar diýýär. Eger wagan ýüzüňi örtmeklik gerek ýa bolsa, şolar şeýtmerdiler. Ýüzüňe degmeli, kabul diýipdirler. Emma öwräkden biz haýa etýär diýipdirler. Azwaj-y mutahharatyň özi hakynda gelýär hadysda. Biz diýýär, düýäň üstünde barýarkak diýýär, töweregimizde adam ýokka perdämizi açardyk diýýär. Emma aňyrdan adam gelse perdämizi sallardyk diýýär. Azwaj-y mutahharatyň gürrüňi. Onsoň inşallah taala himmet edeliň, öz hakymyzda hanybadam hakynda doga edeliň. Allah taala hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.